Tekerler ulu tekerler ulu. Men teker del yöne tekerler ulu. Men teker del yöne tekerler ulu. Tekerler ulu kalli görünen bulağı. Maşin del bu, delilerin ulağı. Görüvün yüreğini buladı. Hemme salam. Bugün abzorda münglerçe oğlunun arzuğu. Camry tarada. Görüvü göremok salamımı yolla. 19 yaşadı 10 fikirlik teker. Köşede dine bir aylan yani yeker. Yaşıldan yaşıl. Meselede bala maşina aşık. Meselede tiligen senen aşık. Meselede mene mesele yok. Sende mesele ken. Yaşıldan yaşıl. Meselede bala maşina aşık. Meselede Bu maşini bir gün sürdük biz. Test ettik, aylandık. Inni esası soruğa cevap. Bir kommentariyada yazandan biri var, son başka da opşam aytjan adamlar var. Camry hiç wagt sport bolup bilmez deyip. Bu videonu dol görüňizden soň siz bilersiniz. Camry sport bolup bilermi ya sport bolup bilmezmi? Kommentariyada yazın. Camry sport bolup bilermi ya bolup bilmezmi? Yazın kommentariyada. Videonun iň soňunda bizim pikirimiz dengelermi, dengelmezmi görürsünüz. Like, kommentariýa oglanlar, dostlarınız bilen paylaşın. Başladık abzora. Birinji bilen maşynyň daş widinden. Oglanlar daş widine seredin. Nähil owadan maşyn. Näme üçin Camry tarada diýil ya? XL biz düşünýäs, L düşünýäs, S klasyna düşünýäs. Näme üçin tarada diýip sorajaklar üçin. Toyota'nın tuning öz kampaniýasy. Şurada men size inglizce ýazyşyny goýjak, bärde düşünürüş goýjak, orçça, soň siz özüňiz okap türkmençe öwrüň. Karoçy aýdanda, düşnükli dille aýdanda tuning diýmek aňladýar. Ýagny tuning edilen Camry diýmek aňladýar. Ýene bir zat. Hemme kişi şuňsy panoramam gaýtja. Oglanlar muňsy panorama däl. Muňsy ýene bir gara kraska boldy. Обычный Camry'den kuzosy yeňil bolup biler. Sebäbi sportiwny variant. Bärde 3,5 motor oglanlar. Ses çarşynam ýaňy göränsiňiz, nähil ses çarşy bar. Zavodskoy sportiwny sesse gelýändir. Atjan gülşitil hemme zat bärde, hemme zat zavodskoydur. Hiç zat ütkötmek gerekkä. Abzora başlamak aýdaýyn, maşin owa bolanok. Seredin kaptallaryna. Ýene bir zat обычный Camry'ni asnawny S klasy şuňalyk tuningowy öldür edýändirler. Oluja muň bilen deň bolmaýar. Şoň üçin alsaňyz zavodskoy edilen tuning alyň. İnternetde gep bar. Şunu tuning eden kampanya tipa bir falşiw kampanya ýöne öldür zat edip oňa zat däl rowlanlar. Şu Camry'ni tuning edýän Toyota'nın öz kampaniýasy hemme zat ofisialny, şoň üçin arkaýyn tuning edilen alyp bilýäňiz. Morda seredin nähil owadan. Faralary, öňkü bamper, abulsowka hemme zat ideal edilen 19-luk diskajyklaryny seredäň oglanlar. Sert nähil owadan sportiwny diska. Maşinna hemme zat ideal edilen. Maşin ählapdalan owadan, gapdalan, öňünden, ýzyndan owadan. Käwat обычный Camry şuň banan diýässäňne biz muňa bananjygyny alyp goýýarlar. Gelşenok. Обычный Camry обычный bolmaly, tarada bolmaly. Oglanlar, bu maşyny Toyota kampaniýasy sportiwny edip çykardy. Bilen siz komfortmusyny isleseňiz, Toyota Camry komfortmusyny isleseňiz XL alyň. Ana ol komfortny. Bärde oň berýän komfort ýok, ýöne uly tezlik bar. At güýji ýokary. Motor 3,5, kuzo yeňil, ýörüş gatgowy. Men Lexus'dan o görýär. Salon barda aýtyp beremde. Salon hiç ýyl ütköşme ýok, ýöne ütköşme şörde seredin oglanlar. Şular görýäňizmi? Yaprak diýil ýa muňa başgaça. By çapşaňda. Skory. Bärde Tiptroniga. Goşduňyz, bu da aýyrýaňyz. Skory özüň çarşmak üçin. Maşyny has çalp badallarmak üçin, has çalp ýüze ýeterýärlik. Muny 50 geçirilýär. Muny bassaňyz o goşýar, muny bassaňyz aýyrýar. Muňa yaprajyk diýilýär. Bärde monitor обычныйdyr, görýäňizmi? Bulan monitor ýokary diýilýän, amma olar 20 ýerler. Bu maşinimiz biziň 2019. Bärde
Monitor aşağı değil ya, 20 restyling dikte on monitor yukarıda gelýändir. Salonnu abıçny kameradan ütken zat remen serden gyzyl gelýändir. Taradan hemmesi remen gyzyl gelýär. Sidene şungal koja ve gyzyl tiklen gelýär. Özüňiz göränsiňiz. Atak başka bir üt köşmesi yok. Klimat kontrol elbette bağlanır. Start stop elbette. 3 tane rejim var. Eko kısıklar için normal rejim ve sport rejim bizim goýandyk. Elbette bir daha sport rejimde sürüp görürüz bunu. Sebebi bu maşinden bizim isteyen zadımız şun gücü. Berde şun açık barda çok. Koja tiklen yüzünü. Tarpeda yumuşak. O materyallan edilen ovadan tarpedasını hiç çilpirtenzamız yok. Berde şun açık barcağız. Başka üt köşklat yok. Funksiyalarından cruise kontrol elbette bağlanır ve palasada açığınmadır, yağışta açığınmadır. Eskisi deneler olanlar abıçını 21-19 kameralar ýaly hiç çili üt köşük zat yok. Şol bir zat. Bu maşin gatı diýenler var. Doğru olanlar bu maşin gatı eýlekleri seredende. Diskalaryny gördüňizmi 19'luk. Ondan soň bu maşin sportivny maşin yumşak bolup bilmeýär. Yol tutuculuk bolmaly. Ýa-da üt köşük zat yok. Berde daja üfleýän kondisioneriň zadam yok. XL'lerde berde badır şey kontrol et böyle berde onga zat yok. Ýa-da zavodskoy setka da yokdur olanlar. Bagajnik. Pultda açylýar olanlar. Kamera zadnya vida badır. Naşyň açyk bagajnigi tarada. Bäram şo sportçynja edip tiklen seredende bildirýär. Arasaca bagajnik olanlar maşynyň sastaýanysyny özüňiz görýäňiz. İdealny sastaýanyda maşyn täzece berdäki açarlaryny aýryp goýupdyrlar. Näme üçin aýrylar bilemok. Ýöne gat idealny sastaýanyda maşyn. Aýratyn üt köşükligi widi. Siziň göwnüňize ýaraýan taradan widi. Hökma suratda ýazym. Elbette gidravlika ba, o da ulu plus. Men gatga goran gidravlika bolsa. Olanlar serediň 3,5 motor, 305 atın gücü, noldan 100'e çenam 6 sekund. Motorun yürüyüşü gat gowy. Ýa biz gördük, Lexus'tan has gowy ýörýär bu. Ýylam täze dämiň o motorum täze hem sportivny. Täze kameralarda ýigrenýän zatlam. Iminni men şol 21-19 kameraň alman Lexus alanmyň bir sebäpleri şoň 2,5 motory. Mene bilýäňiz güýçli motor gowarýarmy? Berde şol sebäpler aýrylypdyr tarada da. Ýöne komfort dur barda aýratyn aýdyp berjek. Faralaryň odanjylygyna serediň. Indi sürüp görelim oglanlar. Otlan şuna serdeň de şu. Sport rejime geçirýäs. Hemen dakikalayım. Kansene bir açık ayarlattım. Yürüyüş ovana. Oğlanlar berde de Lexus 21 ýadyňyza düşýär. Şoňňalak sport rejimde basýan bolun rul gataya. Bu diňe täze maşinlarda bar olanlar. Basýan bolun rul gataya. Yürüyüş näme? Rul gataya sammat bolýar. O da näme? Ýan kaýdan 100 model maşin. Ul tezlikde ondan soň ýankyalak. Poweroda ýerinde 100 modeller. Maşinimiz bizim 40.000 probeg geçen olanlar. Elbette bu maşin satlyk. Biraz jostrakmy, biraz jostrak. Ana şäher üçin ideal. Näme tikler? Näder nolan 60'ın barlalyň. Maşin görüşüne söz yok. Особенно sport rejimde. Zaten обычный rejimde de sürüp görürüz. 19'luk diskalar. Diskada uluy. Aşağı ampes.
Обычный rejimde sürüp görülsün. Normal işte. Normalla уже edilýän kälap gören oglanlar. Ekonom rejimem ba gowdady. 3,5 kän ýakka diýenler üçin. Ýene sport rejimi geçiren. Motor gatgow ýörýär. Maşin ýörüş gatgowy. Minusy biraz jostkrak maşin. Rul ýaman gow gatdaýar. Ýol tutuculugy gowy. Taýjak zady ýokmy? Ýöne jostkrak diýemde nähili Corolla ýalak däl. Corolladan gowy. Tagyn bu 20 kameralar yumşaklygy bilen atletçat edip baranokda. Bärde has şol jostk podveska edilenler. Ýöne hemme zat başlatýar-da şu motoryň ýörüşi. Nolan yüzeçenni 6 sekundda. Kamera sportivni bolup bilmedi diýenler barmy tamamsiz. Şu adam şo pikirdemi? Yine bir zat häzir. BMW, Plancha, Zadece, Mercedes, has näme diýip ýazjaklar olarda. BMW, Mercedes bilen bular deňemen oglanlar klas wapşe başga o taýda maşin has premiumlar we bular bolsa budjetni variant. Bolmeny budjetni edilen düşünýärmi? Maňa interesna şu gow ýörýärmi? Ýa-da 19-20 Lexuslar gow ýörýärmi? O taýda da sport rejimi bar. Ikisinin has gow ýörer, haýsy alar çapşan ýagdaýynda. Şo soragy ýazyň jogap kommentariýada. Ýazyň gönü 10 sekund wagt berjek. Menem öz pikirimi aýtjak häzir size. Tormuz tutuculugy. Tormuzam gatgow tutýar bolanlar. Ona men aýdyp geçen. Afgonda açyk ýoken bärde. Afgonda açyk goşan olsalar has gowlar diýär. XL-lerde bolmaly. Bärde de goşan olsalar has gowlardy. Inni ýazyňyň kommentariýada Lexus alarmy ýa tarada? Meňin pikirim tarada alarmy kaýdan. Sebäp at güýji şolurda adam bolup biler ýöne bärde kuzu has ýeňil. Ondan soňra rastaýanyňa görä belki has ulu rastaýanyňda Lexus alsalar-da sebäbi klasy güýçler. Atak ýakyn rastaýanyňda tarada alarmy kaýdy pikir edýän. Kamera zadnya vida badyr elbetde ýadymdan çykdy. Aýny käwat men ýadymdan çykýar kamera zadnya vida bardy aýtmak. Sebäbi hemme maşynda diýenýärler, bada täzeler. Muna şuňa istesen ruçnoy goýýaňyz, bärde geçirýäňiz. Gördüňizmi? 8 skordur oglanlar. 8 skor karopka. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 skor bolmagam, maň ekonom rejiminiň bolmagyny kömek edýändir. Siz uje bilýäňiz-de, öňkü videolarda da aýtyp geçdim. Näçe karopkaň skor köp bolsa, şonça motor az kösünýär, az ýakýar. Düşünüňiz? Şoň üçin dut avalanır, dut kemden köp ýakýar. Dut avalan biraz kuzosa bagyrda ýöne köpsü 4 skor elýär. Şo sebäpden köp ýakýar benzin. Şo motor işläp dur. Daşyna ütköşk eşdilenok motoryň işleşine gördüňiz. Maşynyň owadanuny hem gördüňiz, sportivni test çaşyny hem gördüňiz. Bu maşyn öz bakatyna degýär diýip sorajaklar. Men pikirim maşyn öz bakatyna degýär. Imini bu maşynyň bakasy 22.500 ESP. Aşakda men nomerlem, maňa jaň ediň ýazyň, men size bin kodny uradan görersiňiz. Elbetde skit eder. 3,5 motorlugyň üçin gowy barýan. Pluslary vidi gatowadan haladym. Ýörüşi gowy. Onam haladym. Minusy biraz jostkrak. O jostkragynyň sebäbine men size aýtdym. Men liçna şäherde ýaşaýan, maňa bolýar. Maşyn o üçin däl, şäher üçin ideal maşyn. Ýene bir zat, maşyn молодёжny, ýaşlar üçin. Toyota kompaniýasy edende de ýaşlar özüni ünsüni çekmek üçin etdi-de muny. Häzir pahandan sürmejegi belli-de. Muňalak olar XL ýa prostoy süränler gowy ol adamlar. Bu молодёжny maşyn. Vidam aýdaýyn özüňiz vidne boldy. Maşyn haladym. Men pikirim maşyn öz bakasyna degýär.
Inni kommentariyada ýazyň. Käme sportçyny bolup bilermi, bolup bilmezmi? Ýol tutuculugyny gördüňiz, ýöreşini gördüňiz. Sportçynyň maşyndan başga näme gerek? Iň esasy şolar. Josk podveska diýjekler, ýa-ni gaty diýjekler. Tigirlerine seredin we ýol tutuculugyna. Ýol gowy tutýanyň sebäbi hem şoň gatylygyndan düşünüňiz. Beý diýsem häzir Karolda gaty gowy ýol tutýan kaýdyp pikir etmäň. Bärde podveska ýa-ni hadawoy batşa başga çediler. Karolan kälekde. Karolanky ekonom baryan dediler. Bärde bolsa sportçyny baryan dediler. Ana şuňa alap zor oglanlar. Kim şuňa açyk tarada arzu edip beren bolsa, her biriňize Hudaý ýetirsin. Men özüm başda şu maşyny çykanda statya ýazypdym ýagny. Post ýazypdym. Kemerin tak çykmaka o wagt men Instagramda maşynlar barda saýt ýöretýärdim. Sahypajygym bardy. Şota 2000-3000 san patpişik bardy. Şota men ýöretýärdim. Sonra tarada barda ýazypdym. Gazar renkini goýup şuňalyk tarada çykmaly sportçyny baryandy diýip. Ahir soňuna żywoynam obzor etdik. Dawnodan eri özüm obzor edesmelip gördüm maşyny. Sizem köp soradymyz. Ona obzor çykdy. Mene öz işim etdim. Ne sizin gedeňiz? Like'laňyz, kommentariýalaňyz, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, aktiv fork edin. 100 000 ýetelik reska 100 000 bolalyň da şu znaço alyp men ara hem yer gaýlam çykaýyndan soň bilen. Şoň üçin hökmat suratda agda bolan kanal. Ana şuňa alap zor boldy. Her biriňize nesip etsin, iň esasy adam janyňyz sag bolsun, maşyn zat bolar.